Türkiye'de Türkmen aktivistlerinin biri Türkmenistan'daki ejesine ve kakasına edilen basışlara ve kemsitmelere çıdaman İstanbul'un Taksim meydanına çıkıp yekevara protest aksiyasını geçirdi. Nurverdi Bazarov köpçülüğün içinde gıygırıp ve canıgıp Türkmen hükümetine nägilelik bildirdi ve Türk hakimiyetlerinden özünü ve maşgalasını goramak üçün kömek soradı. Bazarov 3. iyulda akşam saat 6 töwereginde geçiren aksiyasını özünün TikTok sahypasından gün efirde köpçülüge yetirdi. Ol internetdaki çıkışlarında kanuni hukuklarını talap edýändigi üçin özünün, ejesinin, kakasının ve dogan garyndaşlarynyň Türkmen hakimiýetleri tarapyndan kemsitmelere ve basışlara sedewar edilýändigini aýtdy. Menin anam, bulam babam 35 sene otur, 35 sene hizmet etti devlette. Yöne menin anamı bu diye kıygırıyorlar. Hükümetim bu diye. Neden? Men hükümetime karşı, men Cumhurbaşkanıma karşı, men onu talep ederim için bu diye benim babama, anama, kardeşime, ben elindeşlerime bu diye kıygırıyor. Deyip Bazarov çıkışında belledi. Ol Türkmen hökümetiniň wekilleriniň özüni watan dönügi, terrorist atlandyrýandygyna hem ünsü çekip, häkimetlerden bu aýdylanlary subut etmegi hem talap etdi. 8 sene kalalacak ben işledim Türkiye Cumhuriyeti. Deyip ol belledi. Bu videonun ýazgysı Türkmen Helsinki fondunyň YouTube sahypasynda çap edildi. Bazarowyň çıkışyndan yarım saat çemesi geçen soň onuň ýanyna Türk polisiýa işgärleri gelýärler we ondan mobil telefonuny öçürmegi, yerinden turup özleri bilen gelmegi talap edýärler. Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň migrant media bölüminiň habarçysy Ahmet Rahmanowyň sözlerine görä, İstanbul'un polisiýa bölümine alınıp gidilen Bazarov aradan bir salym geçen soň boşadyldy. Köpçülükde Nurmurad Bazarov ady bilen tanalýan Nurverdi Bazarov Türkiýede işçi migrant bolup ýaşaýan türkmen aktivistidir. Türkmenistanyň hökümetini häzirki we öňkü prezidentler Serdar we Gurbanguly Berdimuhammedowylaryň maşgalasyny aýratyn ýiti tanqidlaýan aktivistiň çykyşlarynyň köpüsi TikTokda bolýar. Ol 2016-njy ýyldan bäri Türkiýede ýaşaýar. Migrant media bölüminiň habarçysy Ahmet Rahmanowyň sözlerine görä, Bazarov oňa we beýleki türkmen egindeşlerine Türkmenistandaky howsarlaryna basyş edilýändigini we olaryň kemsidilýändigini, şol sebäpli protest aksiýasyny geçirmek isleýändigini soňky 2 aýyň dowamında bir näçe gedek aýtdy. Çydap bilmeýändigini aýtdy, en atasyna baskı edilýändigini aýtdy, kemsidildigini aýtdy, en atasynyň şoň üçin özüni tutup bilmedi. Hökümet işgärleriniň öýüne barandygyny aýtdy. Deyip Rahmanov belledi. Ýatlasak mundan ozal 34 ýaşly aktivist geçen ýylyň 29-njy oktýabrynda İstanbulda tutsag edilip, Tuzla Sewitindäki deportasiýa merkezinde 10 gün tutsaglikda saklanypdy. Şonda Bazarov Azatlyga beren maglumatynda özüne basışlaryň tutsaglykdan has öň başlandygyny gürrüň beripdi. Türkmenistanda dowam edýän ýeti ykdysady kynçylyklaryň we işsizligiň arasynda Türkiýe türkmen raýatlarynyň zähmet migrasiýasy üçin saýlap alýan esasy uğurlarynyň biri bolmanda galýar. Türkiýedäki türkmen aktivistleri soňky 3 ýyl bäri Türkmenistanyň awtoritar hökümetine garşy ýygyderli çykyş edýärler. Bu Türkmenistandaky ýagdaýa halkara jemgyýetçiliginiň ünsüni çekýär we türkmen häkimetlerinde nägilelik döredýär. Munyň bilen bir wagtda Türkiýede ýaşaýan türkmen aktivistleri ýygyderli basışlara sedewar edilýär.